Assalamu alaykum, mehriban iýleşler, edip watandaşlar. Bitiden her biriňiň maşgala olaklaryňyň awadan bolmagyny her bir bagtyar maşgalada çağul kütüniň enehudetiniň ýanglan turmagyny tüýsürekden arzulaýar. Gödel diýarymyň her bir günlerini bagtyarlyga besleýän türkmen halkynyň milli lideri, gahraman arkadağymyň, arkadagly gahraman serdarymyň janlary sag başlardyk. Ähli tümnişler elbada ama rowaşlygyra beslensin. Şeýle ýaşy arzuwlar niýetlerlen her hepdeniň duşanbe gün Türkmen owal teleýilim tarapyndan ýaýylma berilýän Kämillik ýoluny atly aýdym sady gepleşigimiň täze sanyny tomuş etmäne çagyrýar. Gepleşigimiň dowamyna bir näçe aýdymlar ýerine ýetirler, elbetde ýerine ýetirilýän aýdymlara saldyry sizem öz pikirleriňizi biziň bilen paýlaşmak istedim. Onda biziň 0532 gaýtga beligimizde öz pikirleriňizi SMS arkaly uradyň. Mehriban iýleşler, edip tomaşaçylar, gepleşigimizde başlaýar. Bu gepleşigimizde gatnaşjak Ýaş Zehin aýdym şeýleň şeýlekem, Ýaş Zehin aýdym şeýmede ödüniň synyny Halipa maslahatyny bermek üçin bu gepleşigimizde gatnaşýan Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Şemşat Hojaýew gatnaşýar. Halipa, biz siz gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Medeniýet sunugat işgärlerine döretip belýän mümkinçilik üçin ýaş taleplerimize ähli urda bilim bermekde döredýän mümkinçilikler üçin Gahraman arkadağımda, arkadağlı gahraman feldarımda köp sağ bolsunmay diýen, goý olaryň janlary tag ömürleri uzak tutýan tutumly işler elmi dama rowaşlyklara beslensin. Köp sağ bolun Halipa, arzuwlaryň hasyl bolsun bilen 0532 gaýtgeligimde SMS urudyp gepleşimde gatnaşmagy isleg bildiren Ýaş Zehin aýdym şeýle bilen tanıştyraýly. Baş üstüne. Mehriban iýleşler, edip tomaşaçylar, sizin tomuş etmeňizde Türkmen owal teleýilim tarapyndan ýaýylma berilýän Kämillik ýoluny atly aýdym sady gepleşigimiň bu edek mihman Ýaş Zehin aýdym şeýmiz. Maýkuly Wadnaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 2-nji ýyl talebi Süleyman Toýluýew gepleşigimizde gatnaşýar. Süleyman biz sahnamyza çagyrýar. Salam Kemal, salamu alaykum Halipa. Şu gepleşiňizde çagyranyň üçin ilki bilen sag bolsun aýtýan. Şu gepleşiňizde sadany toparmyz bilen halipalaryň bir näçe ýerine ýetiren aýdymlaryny getirdik. Häzir başardygymyzdan şolary ýerine ýetirip beräýli. Biz ýaşlara şolar ýaly mümkinçilikler döretip berýän gahraman arkadagymyň, arkadagly gahraman serdarymyň janlary sag işleri rowaç bolsun. Halipa şutaýda ilki bilen Halipa bagşymyz Taqjep barfyň ýerine ýetirkiden şahat bolar boldy diýen aýdymyny ýerine ýetirip beräýin. Ýyndan bolsa Türkmenistanyň at gazanan artist Hanmy Nurtagan ýerine ýetiren aýdymlaryny we bir näçe halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýerine ýetirip beräýin. Baş üstüne. Mehriban iýleşler, edip tomaşaçylar, sizin tomuş etmeňizde gepleşigimiň bugünkü mihmany Ýaş Zehin aýdym şeýmiz Süleyman Toýluýewiň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlara saldyry ünsüňi çekýär, dinleň, lezzet alyn. Vatan adım gelinlediler
Hakka tutarım tarım Gönlüm kanat bağla Bat alır volli Gönlüm kanat bağla Bat alır volli Yürek sözü gelip Kuvvetler gelip Koydum hayrane yapma dilver bergel Hay dilver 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 ey yapma dilver bergel Ay taşla gitmez elbeyle Vah bile halit eyle Kanlı gönlüm sadeyle yapma dilver bergel Ay dilver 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 yapma dilver bergel Özgü yoktur sençe Hey özgü yoktur sençe Vah alara koydum yapma dilver bergel Hay dilver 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 yapma dilver bergel Ay hak yolunu oyları Bak kırmızı giynaş haylanı Ay kırmızı giyni beş haylanı Ay nedet yağı tavlanmaz Hallan dilver bergel Ay dilver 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 yapma dilver bergel Ay gönlüm ballı şeker Gönlüm ballı şeker Yüreğim cana yokar Ey yüreğim cana yokar Hey aşık oğlum ak şekere yapma dilver bergel Hay dilver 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 yapma dilver bergel
götürün yapma dilber dergen hay dilber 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 yapma dilber dergen ay Getirdim yarımdan bir Aydın Davlet Mehmet Duman terdedir, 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 terdedir Yaridin altın kumuş hep perdedir, perdedir Getirdim yarımdan bibi, gel bibi, boy bibi, can bibi, hey bibi. Ne cevap getirdim yarımdan bibi, ay bibi. Vah ne cevap getirdim kerimden bibi.
Erhinalı kollarımdan tutmağa heves sevdiğim İzaki papalarımdan uçmağa heves sevdiğim Ateşlemin tirme gülümden sıkmalı yüzüm kölümden Kalmış olayken yolumdan gitmeye heves sevdiğim Sevgini kondur yüreğe Vah görkümen dahil görüye Ötme ve heves sevdiğim ettin geliktin İmala ettin geliktin Ay kurbudu alma yanımdan Sormağa heves sevdiğim Vah barbalay şev ay batından Kurla gürleş bir yatından Aylin kürvatan atından Vurmağa heves sevdiğim Ay sevdiğim ay Aylin kürvatan atından Vurmağa heves sevdiğim Vurmağa heves sevdiğim Süleyman köp sağ bolsun aýdýar. O adam belem tolsun sağdan etlerin. Size de sağ bolsun aýdýar. Mümkin bolsa Halipa Süleymanyň ýerine ýetiren aýdymlaryna Süleyman şol ýerine ýetiren aýdymlaryny dogry aýdyp bildimika, ses belentliklerini ýetip bildimika. Mümkin bolsa şolar dogrusyna da bir öz Halipa maslahatyny aýdaýan. Başlyk Suňat Kafidrasynyň 2-nji ýyl talyby Maýkuliwanyň Türk Memleket Konserwatoriýasynyň uly molymy Magtumuly fon şägirdi. Talyby Süleyman Toýlup şugun kugyny şu gepleşiňe gatnaşyp öz aýdym taýlaryny getiripdir. Esasanam näme başlyk sunody bir näçe ýollara bölünýär. Ýumut gökleň ýoly, Ertar ýoly, Ahal ýoly, ýene de Salyr Taryk ýoly, damana ýol bir näçe ýollara bölünýär. Ne Süleyman Moza esasy ýumut gökleň ýolundan damana ýolundan aýdymlar ýerine ýetirýär. Ol ýollarda ne bir näçe biziň meşgul halipalarymyz uly ýyzy goýkydan ne Nurberdi Gulow, ne Molla Çäkli, var Ayjanow, ýene şular ýaly Aşyr Mehmet Dawudow, kenne başlylar haýsy birini tanasaňam ne hepimize meşgullyk gazanyp uly ýyzy goýkydan baş sadanlar esasan Süleyman şolaň aýdymlaryny şeýle öz sesiniň bir tebigy bir owazy bilen o ýerine ýetirýär. Ne her bir synagda hatapda biz aýdymlaryny dinlämizde de töwleme gowy hadam näme intek bir ýaş geljegi we köprek biz ilmi dama öz okuw ýerimizde de maslahat berýär, köprek halipalar dinlemekligi, esasan özüne öz halipasy Magtumuly diňe bir dutar hazguralyň däleş klawşy hazguralyň gapdaryna da aýdymy ýerine ýetirýär. Ne diňe bir başlykda däle özüne şular ýalyk bir estrada hazguralyň gapdaryna da halk aýdymlaryny ýoýman, edil halk aýdymlaryny dutar hazguralyň gapdaryna aýdylşýar diýip aýdýanlygy men begenlerýär. Töwleme näme geljegi we ýene de şu ýokary okuw mekdebinde berýän maslahatymyzy ýene de berýän Süleyman saňa geljekde köprek halipalar dinle,
Etadan ýene ýekeje bir aýtjaklarym mana şat bolur diýen aýdymy ýerine ýetirdiň bolýan. Şonu etaty mukamjy kompozitorlaryň aýdymyny aýdanda şo soňuna hüýlü berilen ok. Şonu mümkin bolsa indikide gaýtalaman ine diňe şo aýdymlaryň gowy ýerine ýetirip hatamyndan hem köpräk diňläp Halipaňdan hem köpräk aýdymlar öwrenip geljekde ustad bolym şagird ýetişdirmäň arzu edýän. Köp sağ olun. Äder Halipa şu taýda dutargyjakda Yusuf Ahmet Dessanyň Yusuf bilen Ahmedy diýen mowla çäklifiň ýerine ýetiren aýdymyny ýerine ýetirip beräýin. Yedi iklim şehrimin yarın vereyim. Yedi iklim şehrimin yarın vereyim. Kim getirseyim bilen Ahmedi. 11 hazinamın yarın vereyim. Kim getirseyim bilen Ahmedi. Gezdim dünyada yey kömül hoşuna, belen pervaz vursun deniz uçuna. Altıncığa tacı değil başına, kim getirse yuhut bilen Ahmedi. Aha, bu dünyada koranay kızım bereyin, altın kılıç bilen eyfan vereyin. Dörtlü keliz bilen okuyum vereyin, kim getirse yuhut bilen Ahmedi. Güzel şadirinin mürek isfaktayım, murat bilen maksadıma yeteyim. Ha ölünce ölme behrem edeyin, kim getirse yuhut bilen Ahmedi. Ha ölünce ölme behrem edeyin, kim getirse yuhut bilen Ahmedi. Kim getirse yuhut bilen Ahmedi. Mehriban ileşler edip tomaşaçlar, teyin tomaş etmeňizde gepleşiginiň bugünkü mihmany ýaşdaky Naýdym Şemil Süleyman Toýlaýowyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlara saldyra ünsüňi çekýär, dinleň, lezzet alın. Dürün mal yağsı Ay tızlıvenne tız malitin bilmeyen Onu kıvırıp yeplap bilmezler yağsa
her kimin özüne mühürdür zayi, yadından çıkmayar bayramı toyu. Ayta tablım dolmaz hiç demi tayi, alsam yatla erdi şükrün kıl yalsay. Ayta tablım dolmaz hiç demi tayi, alsam yatla erdi şükrün kıl yalsay. Zırnzadım ıskotulu yakanan, yadilerinde mutafırlık çekenler, anfatemse borluda da yalsi. Tımlı kökköklewney her vaktin, bu dünya tutturmaz hürümdür düktüne. Ay merekede sonu gelmez detkertten, olur ki bir şovlağı gün yel yalsay. Ay zatamım varmaz hiç demi tayi, alsam yatlayır di şükrün kıl yalsi. Ay
sağ ol Süleyman, köp sağ ol tadan eýtlerimiz. Ine halipa Süleymanyň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňledik. Ýerine ýetirilen aýdymlar dogrusynda öz pikirlerini biziň bilen paýlaşaýdyňız. Ine şu ýanky ýerine ýetiren etadan şu ýylymyz bilen baglanşykly o aýdymlaryň biri Magtumly Praýyň goşgysyna Ilyas diýen aýdymy ýerine ýetirdi. Ne tölüme halk aýdym ol ögütünde her bir tetiri, her bir goşgy, her bir tetiri şeýle bir terbiýetçilik ähmedi ba. Onu näme ýaşlarym diňläp etatanam şu ýaşlaryň Magtumly Praýyň goşgylaryny ýykyn edip şolardan gowy aýdymlar aýdýanlygy bizi begenler ýan zatlaryň biri. Ne galy berse-de ne ýarymdan bibi diýe bibiniň boýu we şolar ýa bir näçe bibiler diýip aýdymlary barda. Bibi hakkynda şolar ýalyk aýdymlara mene näme Süleyman ýerine ýetirýär şu gün ýarymdan bibi diýip tügülümi gowy ýerine ýetirdi. Ýene de köp aýdymlar öwrenip şolar ýaly halk köpçiligine teleýärlerde çykyş edip halkymyň söýgüsini gazanarsyň diýip inanýan geljekde okuwunda da üstünlük gardy edýän. Köp sağ olun Halipa. Ne halipa gepleşimiz hasan bir gadakly boldy. Çaklymyz kabul edip gepleşimizde gatnaşýan dörejil toparlanan köp sağ bolsun aýdýar. Gepleşimizde berilen wagtam tamamen barya. Şeýlekem Süleyman size de köp sağ bolsun aýdýar. Sağdan eýtlerim size de köp sağ bolsun aýdýar. Berekenler aýdýar. Sizem geljekde okap bilim alýan bilim hojaňyzdy halipanyň maslahatyna ýerip bir näçe aýdymlaryň sağlaryň kämil görnüşini halkyna ýetirmekde ulusynlykdan hemra bolmagy tüýsürekden arzulaýar. Köp sağ olun. Neşular ýaly uly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağmyda, Arkadagly Gahrman Ferdarymyda şu pursatda köp sag bolsun maýdýan, goý olaryň janlary sag ömürler uzak tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklara beslensin. Köp sag bolun, ýene bir ýola arzulagyňyz hasyl bolsun. Men hem şu pursatdan peýdalanyp öz talip ýüregimden Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağmyda, Arkadagly Gahrman Ferdarymyda köp sag bolsun maýdýan, goý olaryň janlary sag başlardyk edýän işler rowaj alsyn. Köp sag bol Süleyman arzulygyň hasyl bolsun. Behwan ileşer eri tomaşaçylar gepleşimiň dowamynda ýerine ýetirilen aýdymlar, saatlar bagtyn wagt bolup ýanglansyn. Biziň her bir günümizde toýdur baýramlara besletýän şeýlekem bayramly ýurdumyzda aýdym saatlamada bütün dünýä ýüzüne ýan sallarýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağmydyň, Arkadagly Gahrman Ferdarymydyň janlary sag, ömürler uzak, ähli tutumly işler elmidama rowaşlyklara beslensin. Gepleşimiň soňunda gepleşimiň mihmany Türkmenistanyň halk artisti Şemşat Hojaýewiň ýerine ýetirmeginde Magtumly atamyň sözlerini mätäç eylemediýän ajaýyp aýdym bilen gepleşimizi geçirip turýar. Gepleşimiň enlik sanlaryna görüşýänçä hoş ta bolun. Edidileşir. Sen meni namardım etezilimi Hadi nağdan bergil menin ırkımı Binnägi etezilimi Adaştırma doğru yolum egrine Egrini dengleme hergi doğru Kışmalın nefip etmez oğruğa Halali harama metezilimi Min ağleyley Diler bolsun dile öz imanını Abad eyle iki gözün nurunu Tavudun sol gözüm ete
eyleme men ağlayli Doğunu bahatı yoktur